Salam mehriban adamlar, yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleriniň sufanla. Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň giňişçiň mejlisini geçirdi. Arkada Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky Haýyr Sagawat gaznasynyň müdiriýetiniň mejlisi geçirildi. Türkmenistanyň halkara bitaraplyk güni bellendi we beýle habarlar. 7 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Iranyň energetika ministri Abbas Al-Abadini we Merkez Bankynyň başlygy Muhammed Rıza Farzin bilen duşuk geçirdi. Duşugyň dowamynda neft gaz puwdagyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygy puhtalanyrmagyň we energiýa serişdelerini dünýä bazaryna iýermegiň ugurlaryny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegiň meseleleri ara alynıp maslahatlaşyldy. 7 dekabrda Arkadaş şäherinde Gurbanuly Berdimuhammedow Howanarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sagawat gaznasynyň müdiriýetiniň mejlisi geçirildi. Mejlisiň gün tertibine Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky Howanarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sagawat gaznasy tarapyndan alynıp barýan işleriň jemin jemlemek, kanunçylyk hukuknamalaryna girdilen üýtgetmeler, Haýyr Sagawat gaznasynyň serişdeleriniň sarp edilişi, Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky çağalar sagaldyş dikeldiş merkez tarapyndan şu ýylla alynıp barýan işleriň jemi we beýleki meseleler girdildi. Gaznanyň vice-prezidenti Bazarow geçen döwürde ýerine ýetirilen işler we öňde durýan wezipeler barada hasabat berdi. Ol Haýyr Sagawat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna näsaq çağalara jemi 500-den gowrak, diňe şu ýylyň özünde 261 sany operasiýalaryň geçirilenligi, saglyk goraýyş öňüne alyş barlyklarynyň amala aşyrylanlygy we çağalaryň saglyk goraýyş maksatly serişdeler bilen üpçün edilenligi barada aýtdy. 9 dekabrda prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň, konsulluk edaralarynyň we halkara guramalarynyň ýanynaky wekilhanalarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Onuň gün tertibine bitarap döwletimiziň halkara giňişlikde alyp barýan daşary siýasatyna degişli möhüm meseleler girdildi. Mejlisiň dowamynda döwlet başçysyny degişli permana gol çekip, jenaýat eden we etmişine ökünüp ak ýürekden toba gelen 276 san tutsag edilen raýatyň günasyny geçdi. Günasy geçilenler azatlykdan mahrum edilmek görnüşinden mundan beýlek jeza çekmekden boşadyldy. Şeýle hem Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurduň diplomatik gullugynyň maliýe meseleleri hakynda karara gol çekdi. Resminama Türkmenistanyň daşary ýurt döwletleriniň diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen gol çekildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali we ýadygarlyk nişanlar toplamy bilen tiýlaglandy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 81-nji maddasyna esaslanyp Türkmenistanyň mejlisi degişli karar kabul etdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow ýubiley medalini gowşurmak dabarasy duşanma güni Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisi tamamlanandan soňra Oguzhan köşkler toplamyna geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmen halkynyň milli lider, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali bilen tiýlaglamak hakynda permana gol çekdi. Bu tiýlag ýurtda maksatnamalaryň özgertmeler durmuşa geçirmekden dünýä döwletleri halkara guramalar bilen meden insanperwer gatnaşyklary täze derejä çykarmakda, halklaryň arasynda parahatçylyk, dost sogalnyk köprülerini gurmakda bitiren hyzmatlary göz öňünde tutulup gowşuruldy. Mundan başga-da döwlet başçysyny Türkmen halkynyň milli liderini Maktumul adynaky halkara bayragyny berdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hökümetiň agzalaryny Türkmenistanyň Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali bilen tiýlaglamak hakynda permana gol çekdi. Tiýlaglananlaryň hatarynda Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, Ministrler Kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory, şeýle hem ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary bar. Mundan başga-da prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken resminamalaryna laýyklykda durly ulgamlarda zähmet çekip, aýratyn tapawutlanan Türkmenistanyň raýatlary, daşary ýurtlaryň Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, daşary ýurt raýatlary we halkara guramalarynyň ýolbaşçylary,
Türkmenistanyň Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali, Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýadygarlyk nişanlary, Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýadygarlyk gümüş nişany bilen selaglandylar. Şeýle hem degişli permanlara laýyklykda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekili Aqsultan Ataýewa hemde Birleşen Milletler Guramasynyň ilim, bilim we medeniýet meseleleri boýunça Guramasynyň işleri barada Türkmenistanyň Milli Toporunyň jogapkar sekretary Çınar Rüssemowa Maktumul adyna halkara bayrag berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken permanlaryna laýyklykda Türk döwletleriň Guramasynyň Aksakallar Geňeşiniň başlygy Binali Ýyldyrym hemde Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretarynyň orunmasary Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň daşary siýasat meseleleri boýunça ýürüýte wekili Abdulaziz Kamilow Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsyn hormatly at taqylly. Şeýle hem döwlet başçysynyň gol çeken ýene bir degişli permanlar esasynda Binali Ýyldyrym we Abdulaziz Kamilow Türkmenistanyň Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali hemde ýadygarlyk we sowgatlyk nişanlary bilen selaglanyldy. 10 dekabrda prezident Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň terrorçylyga garşy göreşmek boýunça komitetining ýerine ýetirji direktoratynyň ýerine ýetirji direktory Natalya German bilen doşdy. Sohbatdaşlygyň dowamyna halkara hukuk tertibini berkitmek we ähli dolanýarşyň köp palýarly ulgamyny ösdürmek meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. 10 dekabrda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halk maslahatynyň hemde Gurbanuly Berdimuhammedow adyna gowanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň ýanynaky ýaşullar geňeşiniň mejlisine geçirdi. Onun dowamyna halk maslahatynyň nowatdaky mejlisinde kefiýetlenen wezipeler ýerine ýetirmek meselelerine welaýatlarda alınıp barýan işleriň ýagdaýyna garaldy. Mejlisiň ahyryna Gurbanuly Berdimuhammedow hemde daşary ýurtly mehmanlary Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň iş dolanyrjy Bazarow Türkmenistanyň halk maslahatynyň we Gurbanuly Berdimuhammedow adyna gowanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň ýanynaky ýaşullar geňeşiniň agdalaryny Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali we ýadygarlyk nişan bilen selaglamak dabarasy boldy. 10 dekabrda Türkmen halkynyň milli lider Gurbanuly Berdimuhammedow Türk döwletleriň Guramasynyň Aksakallar Geňeşiniň başlygy Binali Ýyldyrym bilen doşdy. Doşugyň dowamyna Türk gatnaşyklaryny mundan beýlekde ösdürmegiň meseleleri hemde Türk döwletleriň Guramasynyň Aksakallar Geňeşiniň Budapeştde geçirilen 16-njy mejlisiniň we onuň çäklerine bolan doşugyň netijeleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Gurbanuly Berdimuhammedow Binali Ýyldyrym Türkmenistanyň kemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli geçiriljek halkara çärelere hormatly mehman hökmünde gatnaşmaga çağırdy. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça mejlisiň başlygy Gulmanowa 10 dekabrda Daniýa paşalygynyň Braziliýa Federasiýa Respublikasynyň hemde Belgiýa paşalygynyň Türkmenistana täze belenen adatdan daşary we dolyg tiýarly ilçilerinden anan çygatlaryny kabul etdi. Duşuklaryň dowamyna ilçilere Türkmenistana durmuşa geçirilen giňerimli özgertmeler we 20 çörli taslamalar barada giňişleýin görrüň berildi. Şeýle-de olara milli parlamentiň alyp barýan işi bilen giňişleýin tanıştyryldy. 11 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürüýte wekili hökmünde wezipesini tamamlayan Hanym Terih Hakalany kabul etdi. Duşugyň dowamyna Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda uzak ýyllaryň dowamyna alınıp barýan iki tarapdaýyň hyzmatdaşlygyň köpügli häsiýete eýdigi barada aýdyldy. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistany Ýewropa Birleşigi bilen netijeli gatnaşyklary mundan beýlekde berkitmäge taýýardygyny tasdiklady. 11 dekabrda Göktepe mescidinde Türkmen halkynyň milli lideriniň we Türkmenistanyň prezidentiniň gatnaşmagyna Gurbanuly Berdimuhammedowyň mukaddes Käbä ziyaret etmeginiň hormatyna sadaka berildi. Onuň dowamyna Türkmenistanyň müftüsi Mukaddes Burhanan ayet doga okudy.
we hacı arkadağımdan ziyaretinin kabul bolmagy, ötön geçenleriň jaýlarynyň cennet ruhlarynyň şat bolmagy, ýurdun her bir gününiň ösüşlere beslenmegini dilek etdi. 11 dekabrda Halkara Bitaraplyk gününiň öň sirasyna Aşgabatda halkara parahatçylyk we durnukly ösüşi berkitmekde bilelikdäki tagallalar atly halkara maslahat geçirildi. Maslahatda diplomatlar, halkara guramalarynyň wekilleri şeýle-de halkara gatnaşyklary we howpsuzlyk ugrunda ýöriýtileşdirilen bilermenler, akademik we ilmi barlyk merkezleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahata gatnaşanlar parahatçylyk berkitmek we durnukly ösüşi gazanmak ugrunda tagallalary birleşdirmek mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem şol gün Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ösüşiň bähwidindäki bitaraplygyň dostlar toparynyň ýokary derejedäki mejlisi geçirildi. Mejlisiň gün tertibine häzirki döwrüň wekimleriniň öňüne almak maksady bilen oňyn bitaraplyk ýörelgelerini durmuşa geçirmek mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmak meseleleri girdildi. Halkara Bitaraplyk gününiň öň ýanyna Türkmenistanyň durly künjeklerine täze binalaryň açylyş dawaralary boldy. 11 dekabrda Türkmenmaş şäherine 2, 3 we 4 otagly ýerleşdirilişi has gowlanyrlan 60 öýle ähli amatlykları özüne jemleýän ýaşaýyş jaýlarynyň 5-siniň Daşoğuz şäherine jemi 1496 maşgala niýetlenen ýerleşdirilişi has gowlanyrlan 4 gatly öýleriň 70-sini 600 orunlyk umum bilim berýän mektebi 240 orunlyk çağalar bagyny, döwrabap saglyk we sowda merkezlerini öz içine alýan 71 hektar meýdan tutýan täze ýaşaýyş jaý toplumynyň şeýle hem Kamaz okuw hyzmat merkeziniň açylyş dawaralary boldy. 12 dekabrda Türkmenistana halkara bitaraplyk güni hemde ýurdun hemişelik bitaraplyk hukuk derejesine eýe bolmagynyň 29 ýyllygy giňden mellenildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow 12 dekabr güni Ir bilen Aşgabatda bitaraplyk binasyna gul goýmak dawarasyna gatnaşdy. Soňra dawara gatnaşçylar şol sana mejlisiň we halk maslahatynyň wekilleri, hökümet agzalary, ministrlikleriň, pudoklaýyn dolanýyş edaralarynyň, halkara guramalaryň, Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, diplomatlar we beýlekler bitaraplyk binasyna gülleselerini goýdular. Halkara bitaraplyk güni münasibetli dawaralar ýurdun ähli sebitlerine giňden ýaýwanlanyrly. 12 dekabrda Prezident Serdar Berdimuhammedow Russiya Federasiýasynyň Возрождение taslama guruluşy kampaniýalar toparynyň ýolbaşçysy Igor Bukatony kabul etdi. Duşukda özara bähwetli hyzmatdaşlygy dowam etdirmek mümkinçilikleri bar dep pikir alşyldy. Döwlet başçysyny Türkmen tarapynyň hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek boýunça anyk tekliplere seretmäge taýýardygyny beýan etdi. Igor Bukato ýolbaşçylyk edýän kampaniýasynyň netijeli hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge gyzyklanma bildirýändigini tasdiklady. Hemde Türkmenistanyň ykdysady ösüşine münasip goşunt goşmak üçin ähli tagallalary etjekdigine inanyrdy. 12 dekabrda Aşgabatdaky mejlisler merkezinde halkara bitaraplyk güni münasibetli bayramçylyk konserti geçirildi. Oňa Prezident Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Konsert maksatnamasy belli artistleriň, ýaş estrada aýdymçylarynyň, dans toparlarynyň ajaýyp çykyşlarynyň ibaret boldy. Bayramçylyk konsertiniň ahyryna ýaş nesliniň wekilleri Serdar Berdimuhammedow gülleselerini berdiler. Döwlet başçysynyň körpeleri öz ajaýyp sowgatlaryny gowşurdy. 12 dekabrda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna her ýylyň 23 oktýabryny halkara gar barsynyň güni diýip eglan etmek baradaky kararnama kabul edildi. Kırgızstanyň başlangyç esasyna kabul edilen bu resmi namanyň awtardaşy hökmüni Türkmenistan hem çykyş etdi. Kabul edilen kararnama laýyklykda ýakyn geljekde gar barsynyň sanyny köpeltmek, olaryň ýitip gitmeginiň öňüni almak boýunça toplumlaýyn çäreler gözüňde tutulýar. 13 dekabrda Prezident Serdar Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowlat ýarly ilçisi wezipesine täze bellenen Rawşanbek Alimow, şeýle hem Ermenistan Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenen adatdan daşary we dowlat ýarly ilçisi Arsen Avagyany kabul etdi. Duşuklaryň başçysyna Türkmenistanyň döwlet başçylary we diplomatlar iki taraplaýyn görnüşde, şeýle hem ir sebitleýin we halkara guramalaryň çäklerini köp taraplaýyn görnüşde üstünlükli ösdürilýän döwletara gatnaşyklaryň ýokary derejesini kanagatlanma bilen bellediler hemde özara gatnaşyklaryň mundan beýlekde ýygydarly ösdürjekdigine inanmyllardylar. Dünya täzelikleri kampanya tarapından işin düzülen CUE-6 adlı adım tipin robotu basketbol topunu 24,55 metr aralıktan halka yığıp
Burada täze dünýä rekordyny goýdy. Bu netije garamadan robot henidem adamyň 34,16 metr ağırlykdan goýan rekordundan öňe geçip bilmedi. CUE-6 bu üstünlüge geçmäge ýynaşdy. Ýöne top halkadan çykdy. Toyota robotunun Guinness'in rekordlar kitabyna ilkinji gezek girenligini bellemelidir. 2019-njy ýylda ol 3,16 metr ağırlykdan basketbol topu bilen 2020 gezek takyk gol geçirdi. ABC teleilmi Klinika adly meşhur sitcomun gaýtadan ýaýlyma berilejekdigini iglan etdi. Asyl serial döredän Bill Lawrence dowamyň taýýarlanmagyna gatnaşar. Täze taslama gibrit hökmüne ýerleşdirildi. Bir tarapdan tomoşçulary tanış gahrymanyny görürler, beýlik tarapdan serialyň konsepsiýasy täzeliner. Bill Lawrence odul keşpleriň serialyň gaýtadan ýaýlyma berilmegine gatnaşmagy taýýardygyny tasdiklady. Norwegiýanyň Oslo şäherini 2024-nji ýylda paragaçylyk boýunça Nobel baýragyny gowşurmak dawlaty geçirildi. Avril baýragy Hiroşimada we Nagasaki'de bolan atom partlamalaryny diri galanlar birleşdirýän Nihon Hidanke Japon guramasy manasy boldy. Dawara hemişe bolşy ýary 10 dekabrda Alfred Nobel'in aradan çykan denedinde Norwegiýanyň paşa maşgulatynyň wekilleriniň gatnaşmagyna şeger häkimligine geçirildi. Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarov garaşy döwletleriň argalyşynda we Merkezi Aziýada iň iri özboşy daglyja dinjaş merkezini gurmak taslamasynyň başlanýanyny habar berdi. Karakolda halkara guwamendiniň açyş dawaratynda döwlet başlygy Jırgalan Bozuçuk Akbulok adly täze iri ýaýgaçylyk taslamasy barada aýtdy. Täze gurulan howa mendilinden bari ýogy 70 km uzaklykda ýerleşik bu dinjaş merkezleri her ýylda 1 million ýaýgaçyny kabul edip biler. Bu ýylyň dowamyny işler. Sport täzelikleri. Futbol boýunça Türkmenistanyň ýygyndy 2020-nji ýylda geçiljek Aziýa Kubogynyň saýlama tapyrynda Dada Borjuda Taýlandyň, Hytaý Taipeiň we Sri Lankanyň ýygyndylary bilen oýnarlar. Saýlama tapyrynyň biçe çekişligi Kuala Lumpurda geçirildi. 10 jemler boýunça her bir ýerine 4 topor bilen 6 sany toporçuda döredildi. Diňe 6 saýlama toporyň ýeňçileri Saud Arabistanyna geçiljek ýaşyň final bölegine çykarlar. Türkmen turguni Bunyad Raşidow Manama şäherine geçirilen agratletika boýunça dünýä çempionatynda bir wada götürmekde kiçi kümüş medal gazanmak başardy. Ol bu sylagyny 73 kg çenli agram derejesinde medal uğruna oňa bätäş bolan 26 turgunun üstün çykyp gazanmak başardy. Bir wada götürmekde Raşidow 154 kg netije görkezdi. Arkada futbol toporyň futbolçulary Türkmenistanyň çempionatynyň 27-nji tapyrynyň ýyzy üçürlen oýunyny mehmançylykda Altynatary 4-0 gazabyna ýeňdiler. Arkada Türkmenistanyň çempionatynda möhsümi ýyzyna 2-nji ýyl ýüz götürüm netije bilen tamamlady. Vladimir Bayramowyň şägertleri ýurdun çempionatynda ýekeji oýunda da ýeňilmediler. Toporyň ýene-de 2 baýrak ýagny Türkmenistanyň kubogyny we Aziýanyň futbol konfederatsiýasynyň şaňyş ligasynyň çempionuny eýlemek mümkinçiligi bar. Ahal futbol topory bolsa Türkmenistanyň çempionatynyň tamamlanmagyna bir tapyr galyny 2-nji, Altynatary bolsa 3-nji orny eýledi. Lebap vilayatynyň türkmen köçüleri Maksat Ewlaguliýew we Aýa Bayramowa Bangkokda mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen rapid boýunça Aziýa birinçiliginde 2 kümüş medal gazandylar. Taýlandyň paýtagynda geçirilen bätişige 31 ýurtdan 555 okuwçy gatnaşdy. Olar 6 ýaş toporyna bäteşdiler. Futbol boýunça Türkmenistanyň kubogynyň ýarym finalynyň birinji oýununda arkada Neviçeden 7-2 hasabyna üstün çykdy. Duşuk Balkanawatda geçirildi. Arşdaşlaryň arasyndaky jogap duşugy 20 dekabrda Aşgabatda geçirilmegini garaşylýar. Bu duşuň ýeňjisi Ahal Altynatar jübütiniň ýeňjisi bilen finala çykar. Mehribanlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.